Nesip bolsa maşyny tutýaňam. Nesip bolsa 7-nji mi oýnatjak nesip bolsa soň koýma. Eng son. Var ya, senin keyfin. Ama ramak mı? Bakın başla oturun. Ha. Hemen salam dostlar. Etiniz hayırlı bolsun. İyiden turdumken heyt gelýärken şolary ýaly men maşynyklyk daýypleýärler. Katormen birine kömek edipdirin. Kömek pulundan bermeýänlerin ýarsyny alypdyrin. Sipe olar ýaly hiç ýerde ýok, hiç kim adam edip bilmez, hiç kim yüzüme de koyup bilmez ädir men oradaýym diýip bilen aglyma bekle diýip bilen Allah da diýip bilen ýöne bu zatdan üstüne men prikrywatsiýa etýär diýip bilersiňiz. Şoň üçin men işler diýjekkä ilim maňa ananyň ili diýýän ýekije bir näme diýsem kan ugly gawadan krisanyň ýoksama meni başdan mer tanýaňyz ilim maňanyň men hiç kim dakazadym etjek bolamok dakazat etmeýim istemok hemme zat öz eliňizde. Ey, men bir zada yaman neme gynanýanlar wara. Şu türkmen hiç gaçan wara, bir-birine hiç gaçan gowanyp bilmeýär, bilýärmi? Şeýle bir görüp ya ýene şoňa meňzeşler de aray garaz meň diýjek bolýan zadym. Ey sen wara birazajyk pikirlenäýo. Bütün dünýä sen bilen ýazýan zadyňa seretýär. Ещё можешь толково написать. Реально, ты можешь что-то в этой жизни сделать толкового. Вот что-нибудь интересное. Напиши лучше кусочек, там, куплет стиха какого-нибудь. Или скажи: друзья, всем привет, ара из Туркмении. Там что-нибудь. Kardeşler, kovmuşsunuz, yat yurtlarda kim yok, hemmeğde salam, Türkmen ilinden. Normal üretmeli mi size, normal zat yazmanı. Kelleğine başka zat gelen ok mu? Gara ne istoriýany göwnüme diýdiňiz, näme etdiňiz? Türkmen işaşan, Kakazan Rejepow zadyny oýan bolýan. Tonow doganyňyz kim? Tonow iýen haram zatlardan doganyňyz, ondan soň şey şonu etdiň diýäs bolýan. Sen şoňa gynanyň bolýan mende. Sen öýt edindiň, öýt etmişliňe gynanyň bolýarmy? Oň ýaly edip doganyňyz kim? Birini huýere, eşo tema müňe de aýdyl, suwuşkan temalar şolary ýöne aýtjak bolýanym mara. Göwnüme diýdiňiz zat evinden mara näme wasmy özüňe jele edipdirjek bolma, hili ýalak bol. Ýalak gurlaw doganyňyz kim? Agşam efire gel meni blokdan açdy. Çağır. Agşam efire gel meni blokladyň, aýtdym bolýan. Efire çağırýan men seni agşam. Gelmeseňem namarsyň, ýalançysyň. Näme diýeyim? Türkmen işi biri seni gollama. Okyan bolýar. Seni kim gollamar? Biz gollamamy, seni töweleme ýatan menden puluny aldyň. Şulan puluny aldyň, pul jemläp ber. Malades, gollalamy seni. Näme garaşýan bizden dost? Aýda ýördüň. Dosam diýen seni ýaly tywaraly gawno. Şo gara tamuslarmy ne? Şo kim patpisyny orada? Gara ne istoriýany göwnüme diýdiňiz, näme etdiňiz? Türkmen işaşan, Kakazan Rejepow zadyny oýan bolýan. Tonow doganyňyz kim? Tonow iýen haram zatlardan doganyňyz, ondan soň şey şonu etdiň diýäs bolýan. Sen şoňa gynanyň bolýan mende. Sen öýt edindiň, öýt etmişliňe gynanyň bolýarmy? Oň ýaly edip doganyňyz kim? Birini huýere, eşo tema müňe de aýdyl, suwuşkan temalar şolary ýöne aýtjak bolýanym mara. Göwnüme diýdiňiz zat evinden mara näme wasmy özüňe jele edipdirjek bolma, hili ýalak bol. Ýalak gurlaw doganyňyz kim? Agşam efire gel meni blokdan açdy. Çağır. Agşam efire gel meni blokladyň, aýtdym bolýan. Efire çağırýan men seni agşam. Gelmeseňem namarsyň, ýalançysyň. Näme diýeyim? Türkmen işi biri seni gollama. Okyan bolýar. Seni kim gollamar? Biz gollamamy, seni töweleme ýatan menden puluny aldyň. Şulan puluny aldyň, pul jemläp ber. Malades, gollalamy seni. Näme garaşýan bizden dost? Aýda ýördüň. Dosam diýen seni ýaly tywaraly gawno. Şo gara tamuslarmy ne? Şo kim dostlar 1 saat ýa 1,5 saatdan bilem, 1 saatyň içinde efir bolýar. Emmeňe de garaşýan. Häzirem sahypany zakryt goýjak, ýapyp goýjak. Patpisasy etmedikler orada şo patpisasy etsin. Saýsa ýapyp sahypady efir geçirjek. Bu patpisasy etmeýänler görmez efiri. Diýen zatlaň, gara, diýen zatlaň. Emme dokumentler, uğradılan zatlar, sana haýyş edenler, şoga yaramaýanyň ýakyn garnaşlar, gara näme diýen şo da sen näme eden bolsaň ýeke gözüňe basjak sen şo zatlar. Giýişden ýakyn edenligim sebäpli, giýiş edenligim sebäpli ýuguny bardynaýyn, başlaýar efire.
Sana şu tadı insan gerek günden yani erkek olsa çından men göwnüň etýän bolsa çından sen günäkär däl bolsaň men sana tökme datýan bolsam meni blokdan aç efirime gel göz göze görleşeli. Blokdan aç gaçma sagajykka udyn adamsyň udaý oglansyň bil gel efire görleşeli çölde şöyle on ýala göwnüň etýän bolsa. Göwnüň etmän nowansken iki söz gürledim bolen. Ýok men beýledel Allah görkesin oraday ben gaçdymda beni blokladın. Çından sen günäkär däl bolsaň meni blokdan aç efire. Dostlar, bir saat ya bir yarım saatdan bilem ama bir saatin içinde efir bolýar, emmeňe de garaşan. Häzirem sahypany zakryt goýjak, ýapyp goýjak. Patpisasy etmedikleri bolsa şu patpisasy etsin. Saýsa ýapyp sahypady efir geçirjek. Bu patpisasy etmeýänler görmez efiri. Diýen zatlaň, gara, diýen zatlaň. Emme dokumentler, uğradylan zatlar, sana haýyş edenler, şoga yaramaýanyň ýakyn garnaşlar, gara näme diýen şu wada sen näme eden bolsaň ýeke gözüňe basjak sen şu zatlar. İşten yakın edenliğim sebep, giyiş edenliğim sebepli yumunu vardınayın, başlayak efire. Sana şu tadı insan gerek günden yani erkek olsa çından men göwnüň etýän bolsa çından sen günäkär däl bolsaň men sana tökme datýan bolsam meni blokdan aç efirime gel göz göze görleşeli. Blokdan aç gaçma sagajykka udyn adamsyň udaý oglansyň bil gel efire görleşeli çölde şöyle on ýala göwnüň etýän bolsa. Göwnüň etmän nowansken iki söz gürledim bolen. Ýok men beýledel Allah görkesin oraday ben gaçdymda beni blokladın. Çından sen günäkär